Aslında men möjekden gorkamak. Çynım etsem yeňerin. Ýöne bir tokoyda ýaşap dawalaş börsek bykarda gowy dälle. Şoň üçinem golaýyna görünmeýänim gowy diýip şok gaçyp börnä. Dogry aýdýaň, seňem şondan kem ýeriň ýoklu. Şonuň bilen aýdýan gerek. Hawa. Howundagy bir möjek kowup goýberdim. Gaýdyp gelme şu tewerege diýdim. Olam näme? Menden gorkup bor diýip ýerine gaýdy berdi. Ýenteň wagtyny gaýtdy, ýoksa işini görjekdim. Möjek geldimi? Ýokla möjek däl, bu garynja dostumuz. Ya möjegim bolsa gorkup barýan ýerimiz ýokdur. Yer garynja dost, sen bu ýerlerde näme işläp ýörsiň? Ya senin möjegi özleýänmi? Yok. Men doğrusu oturup halis ýadadım. Bir işin başını tutaýmasak. Tomuz tepesi gaýnamadın, gaşgadan gaýnama diýipdirler. Gaşda arkaýyn bolar ýaly, bir zatçaga diýen aýmasam. Gowy pikir edipsiň. Bile geçi bilen günüzin gurrun edýäs. Dogrusy geçi gurulýa, menem diňleýän. Ay näme? Menem dogrymy aýdýan. Ondan arasynda şey dip gurlaşyp durmaly. Ýoksa içime gysýa. Aslyna geçi, senem garynjadan öwren. Gışta iýmäge bir zatlar ýygyna. Gep haçanam bolsa tapylarla. Hawa, dogry aýdýan boly ýene. Ay, hawa da bir alaç bolar da. Men kelläme bir pikir geldi. Aýtgany, näme pikir? Men kelläme gelmedik pikir saňa geleýdimi? Peh, gen galaýmaly. Gelin 3 bolup buğday ekeliň. Iň soňunda da hemme zady deňje paýlaşar. Gışda iýjegime aňry başy bilen ýeter. Dogry diýen. Atgoý bolar. Ýerbet pikir edel. Häzirden üýşüp duran samanlar gözeňime gelip gitdi. Göle bilýärdim, sende gömülüp ýatan zehini bardymy? Ýerim, derrew işe başladyň. Ýürüm. Şerime erbetdäl. Nähil görýäňiz? Hiç nenem däl. Toprağa gowa meňdiýe. Onu näme işe başla verelimmi? Hany durun? Tilki, sen haçan geldiň? Armaňda bärläpsiňizle. Bir de güýmemi? Biz bärde ekinekjek bolýar. Şeýdibem özleyjek dudumyda işläp halal gazanjak bolýar. Tilki vay, başa urun ýok bolsa, biz işimiz bilen boluberjek. Diýmek, siz ekinekjek bolýaňyz. Hawa. Gowy pikirlendiňizmi? Ýok, pikirlenmedik. Sen iş bilen bolsaň, bizem işläýsek. Bu mellek yer, men atamyň atasyndan miras galyny aýtmanmydym. Ya aýdanam bolsam unutduňuzmy? Ya da meni äskermejek bolýaňyzmy? Bu tokoy hemmemiz üçin deň ahry. Beýle zat bolup bilmez. Bir ýekine gelmesege miras yer öz ýadyňa da düşüp baranokdurla gardaş. Ya ýene täze hok golan uğruna çykan bolsaňa bilmedim. Yer bolýa. Belki sen aýdýanyňda da jan bardyr. Yeri, sen näme isleýäň? Aýlap durmady, gönüle baýsana. Tilkijan, iş etjek diýäými? Gözlegermi, näme? Wärdi gönläp gönlümiz ýal zat ýoklu. Eýýäm aňansyňyz. Bir ýere menem şäher geçseňiz arkaýyn ekip bilersiňiz. O nähili? Girdenejik. Gulaňa ýakma döýdän. Saňa düşündirip aýdaýyn. Hatyl 3'e däldi, 4'e bölersiňiz. Ýene düşünükli yer barmy garynja baý? Bar. Ýene bir gezek düşündir aýsana. Yer bolýa. Ýöne bir şert bilen. Ähli şertiňize taýyn. Meni goşsaňyz bolýar. Onu kulaňy mundan beter açyp diňle. Ähli işi biz bilen deňje işlersiň. İşden kaçmak ýokdur. Ýokly halifa, diýäniň näme? Men haça nirde işden açypdyryn. Yer bolýada. İşe başlalyň munna. Hasylymyz bol bolmak üçin
Täze tohum gerek boljak. Öň koňşymyzda bolmaly. Biraz garaşyn getireýin. Hüýje bolýa ekibiýsen. Maňlay derin dökebiýsen diýýärler. Garynja, saňa saman geregem däldirler. Yok, saman ikiniz bölüşün. Han hada tilki elýä, inni näme bahany tapyrka. Oho, daýhanlar. Harmanyňyza bereket. Men gelim degen bildirýä. Hasyl gaty köp bolupdyr. Maňa köpräk berersiňiz-de. Tilki, sen bize işleyecek diýip söz berdiň. Özüňem gaçyp gitdiň. Saňa paý ýok. Senin gowsy bizden soň ýeki balaýsana. Eliňe bereketli bolsa, mannanam köp bolar. Tilki, nädip biziň paýymyza göz dikip bilýär? Düşünmedikler üçin gaýtadan aýdýan. Bu ýer meň mamamyň mamasynyň mellek ýeri. Onu maňa miras goýupdy. Yok, unutmadık. Sen unutan olayma. Sen bize ilki atamın atasının yeri deyiptin ha. Yer bolýada. Bir şertim var. Şoňa haýyl bolsaňyz, harmany gözdükmen. Aýtkany? Haydi ver. Yeňilseňiz, hasynyň ähliti menki bolar. Aýtda aýtjak bolsaň. Onu ünseriň. Şu ýerden ilerki töňňäň ýanyna kim ilki barsa, harman şonky bolar. Menden salasynyň da ýokdurlar. Iň owsy harman menek däýinli. Hemmäňiz köp sag bolun. Ay mekirje diýsenim. Bu diýäniň erteklerde bolýa. Nädip barsagan bolýarmy? Isleseň uçup baray. Yer bolýar. Men taýyn. Garynja, kelläň yerindemi? Hiç biz yetip bilmejegimiz görünüp dura. Görýän ol iň merdiňiz garynja ötýän. Bolýada, ılgaly. Borda onna. Taýyn bolluk. Bir, iki, üç. Vay cecan, nene başım aylanýar. Geçi ölüň alyp çık, gayrat et. Vay! Ne demek? Harman menki. Asıl denler gitti. Bugün gelir mi kabular? Tilki dost, tere sap bol. Oy, sen alsan gelin garynja? Geldim däni. Göreň okmy? Üstüne de, üstümde oturjak bolmaň näme? Ya utulanyň boyuna alasyň gelen okmy? Garynja, kutlu olsun, bereket bersin. Samanından bize de yetirersin de. Elbetde. Tilki dost, sen yeňilliň, gynalma. Ýöne biz özüň ýaly bolmaly. Inni kime öwsem sen ekinekseň, biz sana kömek ederiz. Ay, yeri bolýada. Häzirlikçe harmany garynja beräýli. Hawa,
Bereket versin karınca dost. Sağ olun. Hasırla üçümizin maňlaý derimiz bar. Gelin onu gönü üçe bölelim. Samanları bolsa ikiňiz bölüşäýin. Sağ ol karınca dost. Zähmetimizi puja çakarmanyň üçin. Oğray diýen geçi. Sağ ol garynja dost. Bir derek işlendirseýdim, gynanypdym dogrusy. Halal kazancın gitjek yeri yok. Alat etme geçi. Yöne yerden diýmändirler. Hileli işten hayır gelmez. Tilkem koy taman halaýsyn istese. Tilki ay tilki. Mikirlik etdiň ilki. Yöne abraý deregne bollum sen iyile ülki. Göle dost, bula senki. Geçe dost, bulam senki. Ine, bularam menki. Saňa zat ýokdur tilki. Allamadyk bolsadyň, paýyň alardyň belki. Şoň üçinem günäni özüňden göräýilki.